Türkiye soňky 20 ýylda ilkinji gezek Azerbaýjanyň üstünden türkmen gazyny satyn almagyň ugurlaryna seredýänligini ma'lum etdi. Russiýanyň Ukrainadaky agressiýasy dowam edýän mahaly Moskwa garşy girdilýän günbatar sanksiýalarynyň arasyna Ýewropa energiýa bazarlaryna emele gelen ýagdaýlara çykylyp gözleýär. Türkiýanyň türkmen gazyny istek beýan etmegi Ýewropanyň Rus gazyna alternatiwa gözleýän wagtlaryna gabat gelýär. Türkiýanyň vice-prezidenti Fuat Oktay 1-nji ýylda Aşgabatda sapar edip prezident Serdar Berdimuhammedow bilen duşuşdy. Ýokary derejeli türk resmiýeti duşuşykdan soň geçiren medpugat ýonagyna Türkiýanyň türkmen gazyny satyn almak üçin 3 variantyň mümkinçiliklerini garaýanyny ma'lum etdi. Biz 3 alternatiwanyň Hazar arkaly tanap liniýasynyň swap bulalaşygyny ýa-da deňiz arkaly turba geçirjisini ulanmagyň üstünde işleýäris. Taýýarlyk işleriniň tamamlanmagyna gaty golay gelenligimizi aýtmaga şahatyrnyp Anadolu habar gullugy onun sözlerine salgılanýar. Tanap liniýasy Ýewropa Komissiýasynyň başlangyjy bolan Günorta gaz koridorunyň bir bölegidir. Günorta gaz koridoru Günorta Kavkaz, Trans-Anadolu, ýagny Tanap hemde Trans-Adriatik ýagny TAP gaz geçirjilerini öz içine alýar. Eger Türkmenistanyň Hazar üstü gaz geçirji taslamasy başa barsa, bu hem Azerbaýjanyň üstü bilen Trans-Anadolu gaz geçirjisine birikdirilýär. Tanap liniýasy Azerbaýjanyň gazyny Türkiýanyň üstü bilen Gresiýa aktarýar. Bu liniýa Gresiýadan aňyrda TAP gaz geçirjisine birikýär we Azeri gazy TAP arkaly Albaniýa, Bolgariýa, Italiýa we Ýewropanyň merkezi bazarlaryna ýerilýär. Tanapyň kuwaty 15 milliard kub metr, TAPyň kuwaty 10 milliard kub metr gaz geçirmäge okyplydyr. Ýöne Türkiýanyň vice-prezidenti türkmen gazyny satyn almakda diňe bir tanap liniýasy däl eýsem başga-da 2 alternatiwa seredilýänligini ma'lum etdi. Türkmen gazynyň tanapy birikdirilmegi Hazar üstü gaz geçirjisiniň amala aşyrylmagyna garaşly bolup durýar. Synçylar Hazar üstü gaz geçirjisiniň durmuşa geçirilmek ähtimallygyna ätýaşly çemeleşýär. Sebäbi hususan Russiýa we Iran Hazar deňdindäki daşky gurşaw aladalaryna salgylanyp bu taslama garşylyk beýan edip gelýär. Megerem şonuň üçin türkmen gazyna istek bildirýän Türkiýe türkmen gazyny import etmegiň ikinji we üçünji alternatiwalaryny hem seljerýär. İkinji alternatiwa swap bulalaşygy. Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda gaz alşmak meýilnamasy İran we Azerbaýjan öz içine alýar. Muňa laýyklykda Türkmenistan Türkiýe satjak gazyny Irana berýär. İran Türkmenistanyň alan gazyny direkt deň meçberdäki öz gazyny Azerbaýjana berýär. Azerbaýjan bolsa onu Türkiýe aktarýar. Bilermenler diňe Irany, Türkiýany we Türkmenistany öz içine alýan swap ulalaşygynyň ähtimallygyny hem aradan aýyrmaýarlar. Üçünji alternatiwa türkmen gazynyň suwuklandyrylyp Hazar deňiziniň üstü bilen ýük taşaýyjy gämiler arkaly Azerbaýjana ondan aňyra turbalar bilen Türkiýe iwerilmegini öz içine alýar. Britaniýaly energiýa bilermeni John Roberts 8-nji ýylda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkiýanyň türkmen gazy boýunça hödürleýän 3 teklibine syn berdi. There is already an existing swap from Turkmenistan to Azerbaijan. Türkmenistan Azerbaýjan üçin onsuz hem her wagtda Iran bilen gaz alýar. Bu swap tas 1,5 milliard kub metr bolan her gowrumynyň belki 3 milliard kub metre çenli artdyrylyp biliner. Olar muny artdyrmak barada gepleşýärler. Munyň gowrumy şondan aňry geçip bilmez. Sebäbi bizim pikirimizçe İran bilen Azerbaýjan aradaky herki turba geçirji ören köni. Ol Sowetler döwründen galan geçirji. Onuň kuwaty 10 milliard kub metr diýseler de bizim pikirimizçe 3 milliard kub metr gaz turba geçirje agramsalar. Swap babatda möhüm bir mesele bar. Ýagny herki 1,5 milliard kub metr Azerbaýjanyň özüne zerur bolup durýar. Täze swap bilen Türkiýe eksport etmek üçin 1,5 milliard kub metr gaz goşularmy? 0.5 BCM available for export to Turkey. Diýip energiýa bilermeni aýtdy. Galybersi de ekspertiň ynanjyna görä türkmen gazy swap arkaly Iranyň üstü bilen göni Türkiýe iwerilmegi hem mümkin. Ýöne fiýat şertler Iranyň ýadro ulalaşygy bilen bagly meseleleri bu alternatiwa kölege salýar. Britaniýaly energiýa bilermeni türkmen gazynyň suwuklandyrylan görnüşde Hazaryň üstü bilen Türkiýe iwerilmek ähtimallygyny seljerdi. This was considered not least by the Italian company ENI. Bu taslama 2000-nji ýyllaryň ahyrynda 2008-nji 2009-njy ýyllarda hususan Italiýanyň eni kompaniýasy tarapyndan garaldy. Ýöne umumyň alnanda bu gymmata düşýär. Şeýle de suwuklandyrylan gazy Hazaryň üstünden daşamak üçin ýörüýte SNG tankerlerini getirmeli. You have to bring in the specialist CNG tankers
capable of carrying it across the Caspian. Deyip bilermen aýtdy. Türkmen gadynyň hazır üstü gaz taslamasy arkaly Tanap liniýasyna birikdirilmegi barada aýdylanan bilermene görä, Türkiýe bilen Azerbaýjan arada gaz geçirjiginiň 4 milliard kub metr aňryçak 5 milliard kub metr töwereği goşmaçy gaz almagy ukyby var. Bilermene görä 5 milliard kub metr töwereği Türkmen gadyny teklip edilýän hazır üstü gaz geçirjisi arkaly Azerbaýjana iýermek mümkin. Munyň üçin Türkmenistanyň Azerbaýjana Hazar deňiziniň astynan 78 kilometr töwere uzunlukda gaz geçirji çekmeli. Britaniýaly bilermen bu gaz geçirjiginiň gurulşygyny 4-5 aýyň içine tamamlap bolýanyny aýdýar. Türkiýanyň döwlet ýeşiligine TRT habar teleýaýlygyna görä Türkmen Türk wekiliýetleri 72 maddalyk ýol kartanyň üstünde işleýärler. Star Türk nesriniň ýazmagyna görä Türkiýe gazdan daşary Türkmenistanyň öndürilýän mineral dökünlerine de gyzyklanma bildirýär. Türkçiler Türkiýanyň Türkmen gazy babatda öňe sürýän tekliplerini ýurdun energiýa garaşlylygyny möhüm öwrüm häsiýetlendirýärler. Türk mediasyny Ewraziýa we Türkiýe döwletleri barada synlary bilen tanylýan Türkiýeli professor Kürşat Zorlu Habertürk nesrine çap eden synyna Türkiýanyň Türkmen gazy babatda öňe sürýän 3 alternatiwasyna syn berdi. Türkiýanyň döwlet taslamasy hökmüne amala aşyrylmaly, bu başlangyjyny goldamaly we hökmany suratda durmuşa geçirmeli. Ýöne şeýle bir alada var. Türkiýanyň häzirki ykdysady gowuşgunsyzlygy we içerki syýasy problemalar bu taryh taslama päsgel beräýmesin diýip türk synçysy ýazýar. Wagt nämäni görkezör belli däl, ýöne 90-njy ýyllaryň başlaryndan bäri gün tertibine getirilip soňra goýup bolsun edilen Transhazar liniýasynyň gurulmagy bu sapar bu ýurtlaryň öz isligi bilen durmuşa geçirilip biliner diýip olaýdýar. Türkiýanyň vice-prezident Fuat Oktay Türkmenistan prezident Serdar Berdimuhammedow bilen duşugyny oňa Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň sapara gelmek barada çakylygyny gowşurdy. Türkmenistanyň Türkmenhime döwlet konserni Belarusyň Belgorhimprom karhanasy bilen hyzmatdaşlygynyň netijesinde çeken ziýanynyň 911 million dollara deň bolandygyny kesýitledi. Bu barada Garasy Türkmen News nesri özüne düşen degişli dokumentlere salgylanyp habar berýär. Çekilendigi aýdylýan ziýanyň hyzmatdaşlygyň anyk haýsy ury boýunça ýetendigi gönümel aýdyňlaşdyrylmasa da, munyň Belarus tarapynyň 2017-nji ýylda Lewabyň garlyk tebitinde guran dağmagdan baýlaşdyrjy kombinaty bilen baglydygyny çaklasa bolýar. Ýa-da garlyk kombinatynyň düýbi Türkmen we Belarus prezidentleriniň gatnaşmagynda 2009-njy ýylyň iýun aýynda tutulupdy. Emma onuň ulanylmagy berilmegi bir näçelik ýyda süýşdi. Taraplar bu gijekmede bir-birini aýyplady. Galybertide soňundan garlyk kombinatynyň eýisi bolan Türkmenhime döwlet konserni habarlardan ma'lum bolşuna görä, Potrotçynyň bu karhana boýunça öz üstüne alan işlerini dolu berjay etmändigini aýtdy. Belgorhimprom bolsa taslamany dolu tamamlandygyny, emma iş buýrujynyň edilen iş üçin dolu tölegi geçirmändigini öňe sürdi. Sol pursat bu kombinat arkaly ýylda Hytaýa we Hindistana 1,12 million tonna dökün iwermek gödüňünde tutulýandygy aýdylsa da, soňundan onuň ziýany işleýändigi bellenipdi. 2018-nji ýylyň resmi türkmen maglumatlaryna görä, kombinat gödüňünde tutulan ýyllyk önümçilik kuwatynyň takminan 2% töwereginde dökün öndüripdir. Mundan soň taraplar münasip çykalygy tapmak barada ylalaşdylar da, görnüşinden Türkmen gaznasyna 1,1 milliard dollara düşen bu dethanyň üstündäki jedeller häzirki güne çelini hem çözülmän gelýär. Türkmen News nesriniň maglumatyna görä, Stockholmyň Sowda palatasynyň arbitraj idarasynda Türkmen tarapyna dünýäniň iň iri ýuridik şirketlerinden biri bolan Squire Patton Boggs wekilçiligi edýär. Türkmenistan bu şirketi 9 million dollara tutupdyr. Bellesek Türkmenistanyň Squire Patton Boggs bilen işleşmekde eýän tejribesi bolup, mundan 2 ýyl öň bu şirket iki sany aýry başga arbitraj işlerinde Türkmenistanyň üstünlükli gorandygyny habar beripdi. Garasy nesriň ygtyýarlygyndaky dokumentlara laýyklykda 2018-nji ýylyň 28-nji maýynda Türkmenistan bir taraplaýyn görnüşde Türkmenhime döwlet konserni bilen Belgorhimpromyň arasyndaky şertnamany ýatyrypdyr we dekabrda bu iş bilen baglylykda Stockholmyň arbitrazyna arda bilen ýüz tutupdyr. SRK Consulting we PricewaterhouseCoopers şirketleriniň geçiren teknik we mali auditiniň netijesinde Squire Patton Boggs şirketiniň ýuristleri Belgorhimpromy 911 million dollar müçberinde şikaýet bildiripdirler. Belarus tarapy muny reddedip 2020-nji ýylyň 21-nji dekabrynda 418 million dollar müçberinde garşylykly arzany ýollapdyr.
Mundan öň ýagny 2019-njy ýylda Belarus tarapy Türkmenistandan bu kombinatyn gurulşy üçin $150 milyon mütswerinde tölegi almandygyny öňe süripdi. Türkmen News arbitraj dinlenişiniň suýluň fevralynda geçirilmeli edilendigini, emma munyň bilen daglylykdaky netije boýunça ne ýuridik şirketiň ne de arbitrazyň saýtynda häzirlikçe maglumat ýerleşdirilendigine ünsü çekdi. Türkmen häkimetleri we metbuaty Belarus şirketi bilen dowam edýän bu jedilli iş barada asla maglumat bermeýärler. Bular barada azatlygyň soraglaryna hem jogap bermekden ýüze burýarlar. Mundan başga da soňky döwürde kombinatyň iş önümçilik ýagdaýy berýän önümi hakynda hem tasdan hiç bir maglumat berilmeýär. Feňçiler Türkmenistanyň soňky 10 ýyllykda ykdysadyetini diversifikasiýa etmek niýeti bilen guran we gurýan milliardarça dollar teriste harslayan detgalarynyň köpüsiniň ykdysady manysyny sorag astyna alýarlar. Soňky aýlarda Mar welaýatynyňky döwlete değişli edara kärhanalarda işleýän işgärleriň arasynda işden çykýan ýa-da işden çykmagy meýilleşdirýän raýatlaryň sany gözgörteli köpelýär. Muňa ýurdun mali ulgamyndaky noksanlyklary, ýygy üzülmeýän köpçülikleýin mejburi çäreler we ýygyderli talap edilýän mejburi pul goşuntlary sebäp bolýar diýip Adatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berdi. Habarçymyz bu barada büdjet işgärleriniň we döwlet kärhanasynyňky işini beteden raýatlaryň ençemesi bilen söhbetdeş boldy. Anonimlik şertinde gürrüňdeş bolan raýatlar häzirki syýasy we agyr ykdysady şertlerde döwlet edara kärhanalarynda zähmet çekmek tejribesiniň barha öz ähmiýetini ýitirýändigini gürrüň berdiler. Bankomatlarda naq tapdyrmaýandygy sebäpli bank kartyna geçirilen aýlygy bir aýyň dowamında zordan naqdlaşdyryp bolýar. Şeýle de durly bahanalary bilen pul çöplemek, mejburi çärelere gatnaşmak ýaly talaplaryň hem ýyzy üzülmeýär. Gelýän barlykçylaryň çykdyjylary hem işgärleriň üstüne ýüklenýär. Soňky ýyllarda bu mejburluklar hasta köpelip noktanyklar ýitileşdi. Diýip ýakynda molimçilik kärini taşlap, hususy tikinçilik kärhanalarynyň birinde işe başlan Marly Zenan aýtdy. Öňkü bilim işgäri ýygyderli ýygnalan pul toplamak çäreleri üçin her aý zähmet hakynyň 4den 1 bölegini ýolbaşçylara bermeli bolandygyny hem bellidi. Alýan aýlygyň hojalygyna ýetmeýär. Büdjet işgärleriniň köpüsi bergide ýaşaýar. Olar aýlygy gün görüp bilmän banklardan kredit alýarlar ýa-da elden karz alýarlar. Berilýän aýlyklar edilýän işler üçin az bolýar diýip öňkü bilim işgäri sözüni şeýle dowam etdirdi. Hususy kärhanalarda döwlet edara kärhanalaryna garanyňda tutumlar pul ýygnamak ýa-da köpçüliklen çärelere gatnaşmak mejburlygy bolmaýar. İşlän günüňe görä aýlyk berýärler. Häzir büdjet işgärleriniň arasynda işlerini taslap, Aşgabatdaky guruluş firmalaryny islemäge gidýän erkek adamlaryň sany hem gözgörteli köpeldi. Diýip öňkü bilim işgäri sözüni jemledi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Marly büdjet işgärleriniň başga da ençemesi häzirki wagtda hususy kärhanalarda iş gözleýändiklerini we döwlet edarasynyňky wezifelerinden aýrylmagy meýilleşdirýändiklerini gürrüň berdiler. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä başga da köp büdjet işgäri daşary ýurtlara işlemäge gitmäge taýýarlanýar. Şol ýerden hojalygymyza pul ugradyp çağalarymyzyň geljegine birazajyk bolsa da goşant goşup bilsek bolýar. Indi köpler ýollaryň açylmagyna, halkara uçar gatnawlarynyň doly dikeldilmegine garaşýar. Diýip bir Marly büdjet işgäri aýtdy. Türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli 2020-nji ýylyň martynda ýatyrylan halkara uçar gatnawlaryny geçen aýyň başynda gaýtadan dikeldip başlan bolsa da heniz onu doly güýjünde ýola goýmadylar. Marly büdjet işgäriniň sözlerine görä hojalyklaryny eklemek üçin ujypsızca aýlyga kaýyl bolup oturýan büdjet işgärleri hem bar. Olar bu işi ýitirsek maşgalamyzy nädip eklärs diýerler. Edara ýolbaşçylary bu adamlaryň gorka aladasyndan peýdalanyp işden çykarmak howpy bar diýip olary gorkudýarlar we ellerinden halal zähmet haklaryny alýarlar diýip Marly büdjet işgäri belledi. Türkmenistanda büdjet işgärleri her ýyl döwlet tawşyryklary esasynda alınmaly, pagtanyň otow çürtüm we ýygym işleri, zeýkeşleri gazmak, şugundur we yer alma borçnamalar
üçin pul vermäge mejbur edilýärler. Şeýle-de olar bagçylyk mövsümlerinde oturdylýan ýaş nahallar üçinde köpçülük çäreleri mejburi abuna bilen bagly hem goşmaça çykdaja galýarlar. Üstesine de büdjet işgärleri wezipe borçlarından başga-da mejburi köpçülüklerin çärelere şol sanda arasaçylyk işlerine köçeleri süpürmäge we paýta ýygymna gatnaşmaga hem mejbur edilýärler. 7-nji iýulda Garaşsyz neşir Türkmen News Türkmenistanda büdjet işgärleriniň öz wezipe borçlarından daşary beýleki çärelere çekilýändigini görkezýändigi aýdylýan resmi namany çap etdi. Ýurdun energetika ministriniň orunbasarynyň gol çekendigi aýdylýan resmi nama 2018-nji ýyla degişli ýaly bolup görünýär. Aşgabat şäher häkimligine iýerilen şol hatda Türkmenistanyň Sowda Senat edarasynda geçiriljek seriýiniň açylyş dawarasy üçin 50 adamyň we oňa tomoşa etmek üçin ýene 50 adamyň gatnaşmagyny guramak soralýar. Adatlyga bu hatyň hakyky nusxasyny almak başartmady. Türkmen häkimetleri ýurtda raýatlaryň iş we gazanç etmek üçin ähli oňyn şertleriň döredilendigini ýyl-ýyldan tekrarlaýarlar. Muňa garamazdan soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında Türkmenistanlaryň müňlerçesi has gowy iş we gazanç şertleriniň gözleginde ýurdu terk etdi. Adatlyň habarçylary bu tejribäniň ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň arasynda soňky 6 ýyldan gowrak wagtyň dowamında has da güýçlenendigini habar berip gelýärler. Türkmen hökümeti soňky 30 ýylda syýasy, ykdysady ýa-da medeni sebäpler esasında ýurtdan giden raýatlaryň anyk sanyny çap etmeýär. Emma ýurtdan syzyp çykan ygtybarly maglumatlar soňky 10 ýylda 2 milliona golay Türkmenistanlynyň daşary ýurtlara gidendigini görkezýär.